Hemmäňize salam. Bu sanymyzda Etkart arenasyna öňümizde turnirin agram çekilişi boldy. Bu hemme turgunlaryň agramy yer ber, hiç bir duşuk aýrylmady. Mundan başga bu sanymyzda Coach Garwin, Joe Alda net ýeňjegini aýtdy. Dana White, John Johnson agyr kilede birinji urşy bardy. Neil Magny, Michael Chiesa bilen urşy bardy. McGregor bir neçe milyonluk jerime düşdi. Habib Abu Dhabi'den gaýtdy. Soňra Dana White Habib bilen iki urundaşlyk bardy. Garaz gurrunu derede atken, şoň üçin başlaýar. Cody Garbrandt özürsüne köp wagt araşdy. Sebäbi ol Figueiredo bilen urşar etdi. Ýöne ol häzir kwatda Moreno bilen revanşy taýinlanýar. Bu Cody Joe Aldo bilen duşda nähil geçýäni aýtdy. Men aprelde Joe Aldo bilen duşmakçy. Bu men maksadym. Men ýeňil kilede uşaw üçin urşmalyň arasyna inikidim. Ýöne olara revanş geçirmek gerek. Men tekrar garaşyp biljek däl. Men ýeňil kilede galyp bilen we Joe Aldo bilen duşuk fanatlar üçin hem gyzykly we uly bolar. Meniň pikirimçe meniň gowy duşuklamy täwüňde we Joe Aldo bilen duşuga çağırmak meniň üçin uly syýlag. Ol häzir hem şu kilede we häzir hem hoply. Ol ýeňişi bilen men hem ýeňişim bilen çykýan. Biziň ikimiz hem ýokary bäşligiň içinde. Men onu syýlaýan ýöne men başlanykda monkudan öňde. Men özüm tizlikde, güýçde, beden taýdan barlasym gelýär. Men onu ýeňjegimi bilýän. Aldo bilen urşmak häzir ören amatly. Sebäbi ady belli, ýöne forma söňkü däl. Dana White John Johnson agyr kilede uşaw üçin urşagyny aýtdy. John Jones agyr kile geçjek bolýar. Bizde Steve Miocic bilen Francis Ngannou duşýar we ýeňiji John Jones bilen urşar. Bu ulan hemişe ýarym agram kilen kara boldy. Menim pikirimçe ol agyr kile geçmelim ka diýen. Başgalar terden de öz işini, öz başarnyklaryny bilýär. Francis Ngannou bilen kim urşasy gelýär? Jogap hiç kim. Bolýa, hiç kim bu ulanla urşasy gelen ok. Ýöne John Jones diýär. Bu bolsa haýrany galdyrýar. Neil Magny, divizionyň gowlaryny hataryna girmek üçin bu meniň üçin mümkinçilik diýär. Häzir Michael top ony girýär. Men onu ýöňüp bilsem top 5 galyrýar. Men bu duşukda ýeňjegime güwünim ýetýär. Men saklamak mümkin bolmaz. Urşuň başyndan soňuna çenlik kontrolly saklaryn. Magny, ol men urşuma çydaman kommentatoryň ýerine geçirip oturar diýdi. Men Magny'niň diýeni düşünýän. Ýöne Hiesan Jiu-Jitsu'sy onu adaşdyryp ondan çykma diýal ederim ka diýen. Bu ýagdaýda ol kontrolly saklap biler öýdemok. Hany görür, olaryň küýpler deňrek, reytingde bolsa 8-9 ýerde durlar. Conor McGregor ýene bir neçe milyonluk jerime düşdi. Bu edekem Conor öňkü edek gürüňleriň ýygyny dowam etýär. Eger siz bu zatlar barada habarly bolsaňyz tez ýerde ýazyň. Biziň üçin wasa gaýtylap oturmaň geregi ýok ka diýen. Ýöne Conor üçin munyň wagty däl. Onuň öňünde esa duşuklarynyň bir dur. Onuň garşydaşy Dustin Poirier duşuga dol taýynyp görýär. Poirier oýunyň plany temme terişlerle utmak diýdi. Hemişe turunlaşyk wagty men esasy grappling gösterýän. Atrunlaşdan daşary Louisiana do dostum wagty geçirýän idi. Bu zatlaryň hemmesi Habib bilen duşuga çykmak üçin edilýär. Ýöne Habib Conor bilen Abu Dhabi'de gawatlaşar diýenlere garamazdan ol Vegas'a gaýdýar we Dana bilen başlan guruldaşlygyny soňra tamamlar. Dana White ol 3-nji gün gelip soň Vegas üçär diýdi. Men urşlar tamamlap dynçyny ýötýän we Vegas'da Habib bilen görüşär we maslahatlaşar. Ol men divizion saklajak geldi. Onu ol bir ýerlen hokman urşar ýa-da mykly gider diýdi. Biz bolsa Conor Poirier Hooker Chandler'ın urşuna sabırsyzlyk bilen garaşýar. Bilýän, köpüňiz Habib we Conor rewanşyna garaşýaňyz. Ýöne meniň pikirimçe başga da gyzykly duşuklar gurnap bolar. Bu arada siz näme pikirde? Tez ýerde öz pikiriňizi hokman belläň.